Namaz musurman doganlar möhüm bolanlygy üçin Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Dawudda, Ahmed hadis kitaplarynda gelen hadisinde näme diýýär? Muru awladakum bis salati we hum abna'u seb'a sinin. Wadribuhum aleyha we hum abna'u aşr. Çagalaryňyza Ýedi ýaşyndan başlap namazy buýrup başlaň diýýär. On ýaşyna gelende namaz kylmasalar, temmi beriň diýýär. Pygamberimiz Muhammet sallallahu aleýhi we sellem. Şuňa üns beriň musulman doganlar, pygamberimiz näme diýýär? Ýedi ýaşdan sadaka berdiriň, haja kidiň, oraza tutduryň ýa şuňa meňzeş başga amal diýmändir. Emma namaza gezek galanda näme diýipdir? Ulluk ýaşyna ýetmäkä, ýedi ýaşyndan buýruň diýipdir. Şuny gowy oýlanalyň. Başga zatlarda şuny diýmändir, emma namazda şuny tabşyrypdyr. We hatda näme diýýär? 10 ýaşyna gelibem sowuk salalyk etseler namazyň namaz kylman berk tutuň diýýär, gerek bolsa temmi beriň diýýär. Ne musulman 7 ýaşyndan başlamaly aýaly erkegi. Biz näme işläp durus? Gurlasagam biz musulman. Bir sürü bidgatlaň ýok zatlaň yzyna düşüp durus. Namaz Allah Taala 7 gögüň üstünde farz edipdir. Hany musulmanlyk? Hany Allah Taalaň şeýdip gadyr gadyrly Allah Taalaň gatynda gadyrly gymmatly bolan ybadaty biz nädip kylman ýörüs? Namaz musulman doganlar ähmiýetli bolanlygy üçin namazy terk etmeklik, ýekeje wagt namazy terk etmeklik uly günä bolanlygy üçin alymlarymyz şuny diýýär. Binamaz kişi diýýär, günäkärçilikde arakkeşden, ogrudan, zynaçydan has beterdir, günäkärdir we Allaň gazabyna galyp ýören kişidir diýýär. Diýýärler. Bir däl, ulamalar şuny bir agyzdan kabul edýär. Indi käbir kişilere diýseň, namaz oka diýseň, aý men içemok, çekemok, agzym arassa, hiç kime zyýanym ýok diýýär-de. Ýani näme? Allah saklasyn, men namaz okamasamam bolýar ýa-da haçan okasamam bolýar diýen ýalagrak düşünjede gezip dur. Aslyýetinde düşünse namaz okamazlyk içip çekmekden, zynadan, ogurlykdan günäsi has beter we Allaň gazabynda gezip ýörsüň sen. Başga nädip düşündirmeli saňa Allah Teala ýedi ýedi gögüň üstünde farz edipdir. Hut pygamberiniň özüne farz edipdir. Kuranda şunça aýat gelipdir. Pygamberimiz şunça hadys aýdypdyr. Başga nädip düşündirmeli akyly bar adama muň ahmiýetini? Özüňe-de musulman diýýäň. Başyňa bela gelse-de göni ýalbarýaň, Allajan ýetişewür, Allajan diýip ýalbaryp başlaýaň. Iň şul hondan bärsilerem başyna kynçylyk gelsin, baý akyllanýar. Şonda iki günde göni ýykylýaň. Emma Allah Teala şunça buýruklaryny eliň bilen tersine itip otyrsyň, habaryň hem ýok, birahadam bolmaýaň. Bul bolmaýar. Musulman doganlar, uly ýalňyşlygyň içinde gezip görüs, oýanalyň.